Salam mähribanlar, janyňyz sag bolsun. Şu gün bir özüme şeýleräk karara geldim. Özüm bir ussat halypalar, režissýorlar, aktýorlar, özüm režissýor bolamsoň, men režissýorlar, aktýorlar maňa iň ýakyn bolup durýar. Täze bir gepleşik, şu gepleşigiň adyny men näme dakjagym bilemok, adyny entek özi bilen geler nesip bolsa. Ilkinji gepleşigi Türkmenistanyň halk artisti birnäçe kinolaryň režissýory halypamyz dogrusy menem edil bir günden-gün okuwçysy bolmasamam käbir sapaklarynda girýärdik ýa aýratyn öz ýanyna baryp maslahat alýardym, okaýardym ýanyna baryp. Biziň ussat halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Ilmyrat Bekmiýew bilen nesip bolsa şu günki döredijilik gürrüňimiz Halypaň öýünde bolar. Galandan näme ýol ugurda gürrüň beriberis däre. Görälim onda Orajan. Bismillahirrahmanirrahim. Umuman, mähriban ildeşler, Ilmyrat Bekmiýewiň eden işi aýratynam çagalar barada düşürilen kinolaryň sany-sajagy ýok. Jadyly hünji kino, onsoň beýleki Ýedi dogan, Ak pamyk. Umuman näçe sanasaň kän edip bilmeýänlerimizem häzir halypaň özünden sorarys. Ýöne men jaňlaşdym ýaňy seň hal-ahwalyňy soramana barjak. Halypa diýdim, ol gel Guwanç diýdi. Dogrusy edil bular ýaly gepleşik zat etjek diýip aýtmadym. Ýöne garşy bolup durmaz sebäbi halypa meni gowy görýär. Diňe bir kinorežissýorlar barada bolmaz, dowamlylygy gepleşigiň esasy zat. Şu gepleşikde aşagynda gollaýan tomaşaçylar, diňleýjiler şu biziň täze bir döredijilik gepleşigimiziň nähili gyzyklanmalar, ondan soň nesip bolsa kompozitorlar bilen hem bir söhbetdeşlik etjek, şahyrlar bilen hem, aýdymçylar bilen hem, umuman halypalyk derejä ýeten ussatlar bilen etsek gowy bolar. Sebäbi iş eden adamlar olar türkmen sungatynda yz goýan şeýdip bir gol çeken, möhür goýan ussatlar bilen şu gepleşik dowamly bolar. Umuman TikTok platformalarda ýaňy biri goýupdyr. Bir daşyň içinde, dagyň içinde Jadyly hünji kinoň Garry mamaň düşürilen ýeri diýip. Hawa, şolar ýalak diýip goýupdyr. Onda menem meňzeşrägem ol. Onda menem şo dogrumy, nädogrumy şony bileýin diýip Ilmyrat Bekmiýewe jaň etdim. Halypa jaň etdim. Halypa şol nirde düşürildi diýdim. Edil olaň görkezýän ýeri Nohur obasy. Ýöne Halypadan soradym ol, Guwançmyrat ol diýdi, Gökdepe etrabynyň üçünji birleşik obasynda düşürdim diýdi. Ähli gowaklary, zatlary şo taýda düşürdim diýdi. Umuman, şu gepleşige itergi beren zat meni ane esasy şuny ýaly TikTokda ýa umuman internet platformalarda ýalňyş maglumat goýulýanlygy üçin edil şu gepleşik bar, Oraz ýaňy saňa şu wagt näme 15-20 minut bolandyr-da jaň edenime. Ýarym sagadyň içinde belli bir netijä geldim-de, şular ýaly bir gepleşik etmeli diýlen karara geldim özüm. Hemem bir halypalara hormat eden işlerini içgin gyzyklanarys, nesip bolsa. Edil azajyk wagtymyz bar, şu daş ýerde kameranam öçürsegem bolýar. Ýene bir zady ýatladaýyn häzir, häzir bararys halypaň ýanyna arakesme diýip, şojagaz bir çyrajyk zat gurnarys. Ine ýörite Döwletmämmet şu çyra ökdelerini howurar şule. Hawa, çyra zat gurna. Eje aşyrdy arakesmelere golaýlamyzsoň ýene gepleşigimizi dowam ederis. Esasy zat dostlar, şu taýda şu gepleşikde men ýa YouTube kanalymda bir adam köpeltmek maksady bilen hem edemok şuny. Etjek halypam aýdýar, Türkmenistan halk artisti mollum Orazmyrat Gummadow, Allajan nur içinde ýatsyn. Halypa şeý diýýärdi. Guwançmyrat, şu näme döretseň, näme edip bilseň şu eseriň güýçli bolsun, pes bolsun tapawudy ýok. Näme döretseň şo zat halkyň içinde galar diýýärler. Şoň üçin hem men şu maksat bilen etjek bolýan dostlar. Ýöne gollasaňyz gaty begenerdim. Birem ýene şu ýaş sungat işgärleri hem şony bilmegini isleýän. Halypaň, halypalaryň eden işleri barada bilmeklerini isleýän. Talyplar bar, ine ýaş artistlerem bar. Ýa bolmasa ýaş operatorlar, umuman režissýorlar, ssenaristler olaram bilmeli. Şu maksat bilen edýäs dostlar. Dostlar, ýaňy şu gepleşigiň adyny. Näme daksak diýip. Size-de ýüzlendim, operatorym Oraza-da, Oraz Baýlyýew, ýanynda operatorym. Bulam eýýäm şu aralykda pauza berdik gün bar, bulam tüweleme reski bir teklip oklady, gowy teklip oklady. Oraz näme diýdiň? Geçilen ýol. Geçilen ýol. Şuny şeýleräk goýsak dogrudanam gowy boljak ekeni. Geçilen ýol diýip goýsak şu gepleşigiň adyna. Nesip bolsa. Indi häzir e, dostlar halypa jaň edeli Ilmyrat Bekmiýew halypa. E, Aha, jaň gidýär. Halypa jan. 84 ýaşynda. Şeýlemi kan özünden hem sorar häzir. Aý ýaşuly adam da näme telefony. Alo, halypa. 50-nji mekdebiň haýsy gapdalynda siz? Ha, ilerisi bolsa, ilerisi bolsa. Dom, dom nomerini aýdyp bilmersiňmi halypajan? 32, 32. Boldy halypa, men öň geldim-le şu edindim ýadyma düşdi halypa. Üçünji etažyň nomer. Hä, üçünji etaž, hä, ikinji podýezd. Üçünji podýezd. Hä, üçünji podýezd. Näçinji etaž? Üçünji etaž. Boldy halypa, arkaýyna geldim ine barýan häzir. Bor halypa, janyň sag bolsun. Görýäňmi? Häzir ýanyna bararys. Hiç baş ýerde arakesme ederis. Sebäbi näme üçin? Çyraçyk gurnar, zat ederis. Döwletmämmediň hem işi bar bu taýda. Muňa çyralar, zatlar gurnap zat edip, onda gepleşigimizi dowam ederis. Hoşlaşamyzok dostlar. Garaşyň hä yzyny halypaň özi bilen dowam edýäs. Halypajan, ine mikrofony şu taýdan goýýas. Arkaýyn gürläberýär. Arassa berýändir. Hawa. Sesi gör, olar nawşyk normalmy? Oğlum bir zatlar gürläň. Näme gürläň? Normal ses. Bar. Aý sesim Ýaraman. Şeýlemi? Bar neyse de kän ýatdym. Ha. Ýaňy çykyp durşum. Şeýlemi? Iki gün boldy. Indi gowumy saglykla? Aýna. Hmm, Bolýa. Ana gidiberelim. Aýna. Ine, mähriban dostlar, e, mähriban diňleýjiler, e, şu günki e, ilkinji gepleşigimiz geçilen ýol. Elbetde, ussat halypalar bilen bir duşuşmak ol biz üçin gaty uly bir uly zat. Ýöritine halypaň ojagyna geldik. Halypa sözümi ýykmadyň. Türkmenistanyň halk artisti Ilmyrat Bekmiýew. Halypa, biziň bir gyzyklanýan soraglarymyz bar. Indi halypa, bir zat bar. Şu internet ulgamynda, umuman internet platformalarda edilen işler barada ýalňyşrak maglumatlar gidýär. Käwagt. Onsoň halypaň ýanyna baryp bir duşuşaly diýdik. Halypa, bir özüňiz bilen bir tomaşaçylary bir tanyşdyraýsaňyz, hawa, näçenji ýylda doguldyňyz, nirde doguldyňyz, şu zatlar barada gyzyklanýan diňleýjiler bar tomaşaçylarymyz üçin halypa. Men 1941-nji ýylyň birinji ýanwarynda Köşi obasynda eneden dogdum. Tüweleme. 80 köýler. 80 köý diýilýärmi? Tüweleme. Şu taýda ýaşap öýlenip ösdüm-de. Hmm. Köşi obasynda bir 7 klas okap, soň Aşgabada göçüp geldik. Näme tomaşaçylar bilýändir men kakamy Nazar Bekdiýew diýýärler, Türkmenistanyň halk artisti, teatr sungatynyň düýbüni tutanlaryň biri. Ine, Hawa. Aman Gulmämmet, Bazar Aman, ýaňky şu şu Gylyçberdi, Nazar Bekdi, Harpa Kerräýew, gara şolar ýaňky teatryň düýbüni tutan ýaňky artistler. Ussatlar. Ussatlar. Ilkinji türkmen teatrynyň düýbüni tutanlar da olar. Hmm. Tüweleme. Onsoň näçinji ýyllar okuw etdiňiz, niräni gutardyňyz? Men bilýän, ýöne tomaşaçylarymyz azajyk bir gyzgyn öz diliňizden eşitseler gowy boljakda ol. Men ýaňy aýtdym Köşi obasynda biraz okap Aşgabada göçüp geldim. Hawa, hawa. Aşgabatda ýaňky. Kakam bilýäňiz ýaňky Hawa. Teatrynda aktýor bolup işledi. Hawa. Kakam şu. Hormatly ýekeji. Beh, zat pişikmemiş. Aý, gümürýämi edýändirler, ha? Jaşlarynam goýun. Ondan soň ýaňky Miran okan, daşy Moskwany okadygymy şu wagtda bärde gidiberer. Tak ýap oglum. Aşgabada göçüp gelip, ýa Aşgabatda 29-njy şkolda mekdepde mekdepde okadym. Şu taý mekdebi gutardym. Ýöne men ir wagtda kakam aktýor bolansoň kino düşýärdi ýaňky. Hawa, hawa, halypa. Altaryýewiň ýolbaşçylygynda Aýna kartinasynda ýaňky surata düşende menem şo ýyllar eýýäm ýaşkam kinostudiýa aralaşdym. Hä, sungata ymrynnym diýýäň. Hawa. Biziň goňşymyz bardy, režissýor Hangeldi diýip gitmäne, Köşüde ýaşaýar. Aha. A näme çaga oýnaýardyk ýaňky garaz şu wagt garagoldyr Çagalyk ýaşlyk ýyllary-da. Ýaşlyk ýyllary şony 8 9 10 ýaşlarda meni şol Hangeldi aga kinostudiýa getirdi. Hä. 10 ýaşymdym, 9 ýaşymda şonda. Aha. Getirende ýaňky daşary ýurt kinolary, ors kinolary türkmençä geçirýär eken. Ha, şo wagtda. Näçinji ýyllarda boldy şo? Aý, şu 50-nji ýyl, 50-nji ýyl bolup bolman bilemok, ýöne ýazmaça 8-10 ýaşlarymda. Düşündim, düşündim. Şo wagtlar çagalaň roluny türkmençä geçirýär. Hä. Ondan sözde geçirýäň öz. Ekranda ýaňky ses berýärdiň, ha? Ses berip dänim ýaňky ekranda orça ilki bada gidýär, orça, orça. Ondan ýaňky sözlerini öçürýärler-de onuň özüň türkmençe agzyna. Hä, sen türkmençe ses berýäň. Ses berýär. Da. Şeýdibem ähli şo wagtlar çaga filmler Ähli baş rollaryny men ýaňky Ses berýärdiňiz. Ses berýärdim. Da. Ýaňky. Ine şonluk bilen ýaňky kinostudiýa ýaňky gidiberdim de soň. Hä, ymrynlyk gitdim diýýäň ysnyşyp. Hawa, ysnyşyp gitdim ondan şol Alty Garlyň 58-nji ýyl öýden Aýna kartinasynda Men ony getir, muny getir, o zat getir, o Kömekçi. Kömekçi de. Ha, be. Ylgap diýlen zady etmeli. Şonluk bilen ýaňky işe başladym ben ýaňky. Hlapoçka bolurdum ýaňky. Nomer, bir kartinany nomerleri. Şeýdip bilen kinostudiýa aralaşyp ilki bada şul ses bermekden başladym. Be. Men ondan ýaňky Aýna kartinasynda, soň Aýgytlyýadyň kartinasynda, soň Bolat Mansuryň Şükür bagşy kartinasynda garaz işläp, işläp ýaňky režissýoryň assistenti boldum, ikinji režissýor boldum. Garaz gaty kän işläp. Bolat Mansur bilen işleşdim diýdiňiz-ä mugallym, dogry däl? Haýsy kino Şükür bagşyda, hä? Şükür bagşy, Gyrnak. Ikinji režissýor bolmuş onda? Ikinji režissýor boldum. Ýaňky. Görägimi dostlar. Ölüm ýokdur oglanlar. Ha. Gaty Mansur köp film aldy bärde ýaňky. Hmm. Şu filmlerde Mansuryň kömekçisi bolup O wagt entek daşary ýurda režissura gideňokdyň, ha? Ýok. Aha. Soň ondan ýaňky Hojaguly Narlyýew bilen işläp başladym, gelin kinosyny. Ha. Işläp zat edip başladym. Garaz 30 ýaşadym da. 30 ýaşa çenli şu halypalaryň ýanynda kinostudiýada işlediňiz. Beh, oňa çenli ýokary bilimiňizem ýok. Ýokary bilim ýok. Beh, Çünki ondan 70-nji ýylda Leningrada gitdim men. Ha, ýokaryň gapdada başga-da türkmen e, oglandan gyzdan gidenler bardymy? Göz restorany okadyňyzmy onuň? Men kinorežissura şu taýda okadym. Ondan 76-njy ýylda şol okuw gutaryp Aşgabada gelip men-de kinostudiýada işe başladym da men. Aha, aha. Ýöne işe başlamagymyň sebäbi ol. Ýaňky kinostudiýa bilen gaty tanyş adamlar bilen. Öňem işleşip giden ýeriň, işläp giden ýeriň. Eýýäm gelenimden maňa ýaňky Gyrkynçylar diýen goýun gyrkýanlar hakda dokumentalnyý film. Dokumentalnyý film, ha? Umuman çarwadarlyk barada-da. 76-njy ýyl. 76 ýylynda ýaňky. Şony aldym da men. Ony alybam da näme, o filmem gowy çykdy. Ha. Eýýäm maňa göni çeper film önerdiler-da. Dokumental filmden soň. Ondan owalam da men kän dokumental filmler aldym men. Gaz barada, mar barada, garaz, bu Okuwdan öň. Okuwdan ýaňky öň kiçijik on minutlyk, on minutlyk kinolar. Düşündim ol. Aldyny. Munuň 76-njy ýyly gutaryp gelemsoň çeper film aldym men. Sähediň tomsy diýip gitmeli. Çagalar barada. Çagalar barada. Bak. Aha. Ol filmi ýaňky Gökdepäň ilerisinde üçünji birleşikden oba bar. Hawa, hawa. Şo taýda aldym. Aha. Ol oba maňa Tanyşdy oglum. Hä, öňem baryp şuýam gitdiňiz-a? Oglum Altary şu taýda kino alardy. Magtymgulyny aldy, onuň ýaňky iň soňky filmi näme? Nemesi, Mukamyň Mukamyň syry. Iň soňky kino. Ähli şolary Şo taýda aldymy şo şony? taýda aldy. Ha, üçünji birleşikde. Üçünji birleşikde. Şo ýaryşýan ýerler şo taýmy? Ýaryşýan ýeri Hommat Münlüň ýaňky. Ha. Oýnap, Lila Garaýewaň oýnaýan hem ähli. Düşündim. Şol oba-da. Şol oba maňa ýarady şo wagt. Menem şol birinji film şo taýda alyp başladym. Soňky filmlerimden gaty köpüsini şol obada aldym. Da. Obada sebäbi ol oba wagt guraýmak gaty kyn. Hmm. Ol oba bilen taýar oba-da. Gün düşübermeli ýa. Gün düşübermeli. Köne oba, köne ýaňky jaýlar, köne. Hawa, hawa. Şifer diýlen zat, aýak demir diýlen zat ýok. Ählisi şu suwly jaýlarda. Hmm, bak. Gaty gowy interesli oba-da. Düşündim. Şu taýda alyp başladym da. Onda aktýorlardan kim oýnady halypalardan ýa esasy çagalar köpräkdi maglumat? Esasy çagalar. Ha. Ýöne ýaňky Meret Atahanow oýunda küýzegär bolupdy. Ata Döwletow. Gördüm men o kinony. Hawa, çagalar bar. Hawa. Sähediň tomsy diýýär. Sähediň tomsy, hawa. Şu Ata Döwletow, Maýa Aýbedowa. Ha, ussatlar. Ähli aktýorlar, masterler. Masterler oýnady. Aý, garaz, özüň bilen ýa şolardan öwrenen zatdan da men. Hmm. Meret Atahan, men kän işledim, näçe kartinasyny işledim men. Hmm. Ikinji režissýor bolup, assistent režissýor bolup. Ata Döwlet bolsa öz obamyzyň adamsy. Hawa, obadaşymyz bolýar. Obadaşymyz bolýar ki, Maýa Aýmedowa. Ussatlar da. Ussatlar bolýar gaty. Hmm. Öňümden olar bilen bilen tanyş gelin kinosynda. Hawa. Maýa Aýmedowa dagy baş roly ýerine ýetiren. Hmm. Ýolbaşçylygynda. Nähili kabul edildi onda tomaşaçylar? Nähili kabul etdi o kinony? Döwründe, şu öz döwründe 76-njy ýyl, 76-njy ýyl düşürip, näçinji ýyl halka hödürlediň ony oglum? Ýa şo ýyl göni hödürlediňizmi? Ol birinji film Ha. Sowet Soýuzynyň sentralnyý ýaňky telewideniýesi bar. Hawa. Şoň zakazy boýunça. Düşündim, düşündim, düşündim. Şoň zakazy boýunça düşürilen, eýýäm şol düşürilip bolaýmasa-da, eýýäm durşuna bütin Sowet Soýuzy ekrana berýärler. Ha, diňe bir Türkmenistanda-da däl, ähli Sowet Bütün Soýuzy. Sowet Soýuzy boýunça diýýärler. Sebäbi Onuň zakazy boýunça. Düşündim, düşündim. Ssenariýany olar kabul edýär. Hmm. Kino taýýar bolansoň olar kabul edip goýýarlar. Olar berýär. Hemme olaryň. Pul goýberýänim. Düşündim. Düşündim. Olar ählisi şolaryň filmi-de. Ha. Ikinji kino näme boldy ondan? Ikinji kino haýsy kino boldy? Ikinji kino Indi çeper filmde ondan öň dokumental filmde birnäçe gysga görme edipdiňiz. Men tanyş boldum siziň döredijiliginiňize. Ýöne şu tomaşaçylarymyz, şu e, diňleýjiler e, siziň bir öz agzyňyzdan eşitse ýerlikli bolarmykan diýen. Ikinji film barada aýtsaň boldy. Ikinji film Maýagyň yşky diýýär. Ha. Ol Kaspi deňizinde alnan film. Ha. Bu taýda bir iki sany maýak bar. Mhm. Deňize yşyk berýän, ýol görkezýän. Hmm. Garaz, film şol Kaspi deňiziň Şu barada gidýär. Çagalar ýok o taýda, dogry däl? Çagalar ýok, maýak. Hmm. Maýak bar ýaňky. O taýda ýaňky çagyrylan aktýorlar ýaňky aktrisa bar Özbekistandan çagyrylan. Ondan ýaňky Niýaz Berdiýewa. Ha, Oguljan Niýazberdiýewa. Oguljan Niýazberdiýewa oýnaýar. Ýadyma düşdi o kinony. Hoja Durdy. Hoja Durdy Narly. Ondan Sajan Akmuhammedow. Hmm. Ýaňky aktýorlar Aý, o taýda uly aktýor. Gördüm men muny. O kinode gowy kino özboluşly bir e, bir ünsüň çekýän kino. Moskwadan çagyrylan aktýorlar bar o filmde. Hawa, daşary ýurt aktýorlarymyzdan hem bar. Maýaga seredýän ýaňky hmm. ors, rus aktýorlary. Düşündim. Üçünji kinoňyz? Üçünji kino iki seriýaly film Günüň wagty bilen diýýär. Beh, nähili men oňa gabat gelmedim oglum. Ol Abdyrahmanow, Gurban Abdyrahmanyň ssenariýasy boýunça Aha. iki seriýaly Günüň wagty bilen film ssenariý ýazylan. Hmm. Olam danym ýaňky Ol Bekrewoda nemeler bar ýaňky. Gün energiýasy. Hawa, hawa, hawa. Gün energiýasyndan bilen suw çykaryp zat edýän. Düşündim. Garaz, gün energiýasy boýunça da hmm. O film iki seriýa. Düşündim, düşündim. Indi e, halypa sizi e, tomaşaçylarymyz esasy e, nähili ýagdaýda tanýar? Režissýor hökmünde esasy e, Çagalar çeper filminiň režissýory diýip gowy tanýarlar dary. Köpräk sebäbi çagalar çeper filme özüňiz köpräk ýykgyn edipsiňiz. Şeýlemi? Çagalar barada köp film bar. Erteki Ak pamyk alyp gör. Gelenlerine esasy wawwaly tema ine. Şol Nirde düşürdiň muny? Olam da nim şol üçünji ýylda çykdy. Ha, näçenji ýyllardy? Haýsy? 88. Ýa ondan soňrakdymy? Soňrak 88, 89 şoňra ýyllar. Hmm. Sebäbi ýadyma düşýär, 85-nji ýylda Baba Mamaryň gaýdyp gelmegi diýen film düşürdik-de. Olam iki seriýaly film. Hmm. Ýaňky Hoja Durdy Narly baş rolda oýnaýardy. Bilýän o kinony gördüm. Hytaýda. Ýaňky Türkmen sazandasy hakda ýaňky urşy içine alýar, uruş döwri, uruş epizodlaryny Moskwanyň eteginde aldyk. Da, aňyrda. Aňyrda ýaňky Žukowskiý diýen ýaňky ýer bar, samolýotlaryň, köne samolýotlaryň durýan ýeri. Düşündim, düşündim. O taýda-da samolýot oýnaýarlar, Tutuwa diýip gitmäne. Samolýotda uçýarlar, şu samolýodyň ýere gonuşy, samolýodyň ýanyşy, ýaňky garaz özüňiz bilýäňiz uruş temasy. Düşündim, düşündim. Indi ýaňky Ak pamyk kino. Ýene şoňa geleli, Ak pamyk kino. Eser kimiňki? Ssenariýasyny kim ýazdy? Ssenariýasyny Moskwaly Ssenariýasy aýal. Ha, şeýle. Bile ýazmak şoň bilen. Iki bolup. Iki bolup. Mhm. Ak pamyk ssenariýasy şu aýalyňky Priuçasiýa Ilmyrat Bekmeňli diýip täni. Düşündim, düşündim. Gidýär-de. Çagakak iň köp görýän kinolarymyzyň biridi. Jadyly hünji, ýa Ak pamyk. Ak pamyk diýmizde Ak pamygam şol obadan. Bäh, şol obadan gaýtman düşüripsiň-dä, halypa, hä? Hedi Taraz filminiň bölegi şol obada gaty bir interesny gowy oba-da ol. Hmm. Film gören bolsaň bilýänsiň o Gowany ýaňky. Ol mümkin bolsa bir sözüň bölsem bolýarmy şu taýda? Başlam, e, şu aktýorlar barada ilki bir şol üstünde durup geçäýeli. Ak pamygy kim oýnady? Kim ady? Aý, Hı? Ýa, düşünok. Düşünme, ady ýadyňa düşenok. Indi eýle girdi doganlardan men bilýänden bar içinde. Geldi Myratnazarow bar biri. Hawa. Onsoň Geldi Myratnazarow, ondan e, neme de bardymy? Aý, Myrat. Nur Hudaýguly barmy? Ýok, ola ýok. Neme bardy? Geldi Myratnazar men içinde tanaýandan. Bar ol bar bilýän. Onsoň Ondan ýa. Allaşam barmy? Allaş. Allaş bardy. Kino studiýa işdi. Kino studiýada işýär, bar Allaş. Barmy? Hawa. Onsoň neme bardy? Eee, ady ýadyma düşenok. Men kursdaşymyň kakasy-la, e, Magtymyň kakasy. Illüş. Illüş. Bardy dämi şonda Illüşem? Galan ýadyňa düşenok, ha? Ýöne meň esasy şu gözümde galan ýaňky Geldimyrat Nazar. Geldimyrat Nazar kim diýip oturma? Ha, Geldimyrat Nazar. Ha, o Geldimyrat Nazar Kesarkaja aýdýar. Biziň ussat halypamyz, mugallymymyz. Ha. Indi şo taýdan e, neme diýen ýeri bar-da. Jadyr hünjüde e, Garadöwe e, ussat halypa Çary Şanguly. Çary Şanguly halypa ýerine ýetirdi. Oha. Akdöwi Aman Öde. Aman Öde halypa. Indi şo taýda ýaňky biziň ussat halypamyz Berdi Aşyrow hem oýnaýar. Hawa. Akbankda dogry dälmi? Akbank. Ýa Jadyr hünjüde oýnaýarmy? Men ikiden çalyşýan şolaň. Ol Jadyr hünjüde-de oýnaýar. Ha, neme Akpamykda-da oýnaýar. Dogry, dogry. Näçe wagtlap düşürdiň mugallym şu Akpamygy? Aý, Bäş-alty aýa çekdimi? Kinoda hemme kino başlandan tä gutarynça 9 aýa golaý wagt berýärler. Hawa, hawa, hawa. Onuň 2 aý ssenariýanyň üstünde işleýär. Hmm. Onuň 3 aýlap podgotowitilnyý period diýilýär. Hawa, hawa. Taýýarlyk döwri. Onda ähli aktýorlary saýlaýaň, geýimini tikýäň, hemme grimler, zat, bar zat şol taýýar edip, ondan işi ýaňky şo döwürde hem nirede sen haýsy epizody nirede aljak? Hemme zatlaryňa taýýar bolmaly. Taýýar, Daşoguz aljakmy, ol epizody Maryda aljakmy, ol garaz hemmesi jikme-jik taýýar bolmaly. Hmm. Ondan şol plan düzýän, ilkibada nireden başlajak, ilkibada nireden aljak, şeýdip benim ýaňky 5-6 aýym Ýoňka bolýar. Hiç ýoňka ne indi soň montaž diýä, ýene diýä, bezeg işleri diýä. Gidip otyr da. Arada men şu ýaşlyk dramasyny e, Gaňňalyň goýnuna düşürip gaýtdym. Kerim Gurbannepesowyň e, halypaň ýaşlyk drama. Şol diňe şonuň alamda e, Türkmenistanyň at gazanan artisti halypam ýa mugallym Gözel Hajyýewa şeýle diýdi, çynmy şol? Ilmyrat Bekmew bilen sýomka etseň diýä hökman suratda aýyň pylançasyna pylançadan pylança kadr, mysal üçin diýä şony irden onda başlasak diýä şony. Irden onda başlasa şony on iki bire çenli dynsa eýleki kadrlar şo gün geçenok diýä. Şo gün şu şu gurnan sýomkasyny mysal üçin şo gün e, aýdaly bir oglan bilen gyzjagazyň kartinkasy şo taýda düşürmeli ýer bolsa şony onda başlaýar meselem. Ol diýär käwagt 5-6 çenli gidip bilýär diýýär. Ýöne şony irräk gutaraýanda-da diýýär şu eýleki ertirki almaly zadyny şo gün öýlän alanok diýýär. Dogry aýdýar. Sebäbi her günki aljak zadyňy uly taýýarlyk görmeli-dä. Kino diýlen zatda. Her bir hereketi, her bir zady özüň şu gijäň içinde ertire çenli jikme-jik gowy edip taýýar edýäň, ertir ýöne baryp motor diýerler. Şo bolmasa bolmaýar sebäbi Birinji alynýan kinolarda oňa zatlar bilnenok-da. Ha. Ondan oňa barýaň, ony görýäň, oňa barýaň. Garaz seň wagtyň boş geçýär. Hmm. Emma sen eýýäm şol aljak ýeriňe taýýarlykly bolsaň. Hmm. Ine görýärmiň sen? Ýaňy geldim welin, seretdim welin, nähili dessine kamerany goýup, bu stollary getirip ýerde goýup, gitmäne sen stolda oturarsyň diýip. Ine şoňa režissura diýilýär, taýýarlyk diýilýär. Ýogsam şuny ýaňy jaňlaşamyzda, ýa düýn jaňlaşmadyk, ýa öňňün jaň, obşi jaňlaşamyz bir ýarym sagat 40 minut bolandyr da mugallym. Dogrudan häzir baraýyn diýdim, haýyş etdim bir. Dogry kameraly geljekdigimem aýtmadym, ýadyňa düşýärmi her. Prosto bir salamlaşyp gaýtjak, hal-ahwalyňy sorajak diýdim ondan. Men kameraly gelmegiň sebäbi mugallymjan, ýaňam başynda belläp geçdim. Şu edilen işler de edilen işler bir şony yzynda siziň yzyňyzdaky ýaşlar ýagny biz mysal üçin biz bizden soňky ýaş bizden soňam kiçi ýaşlar bar şolar şoň režissýory kim nirde düşürilipdir şol ssenariýasy ýazan kim şo zatlaryny men dogry maglumat bilen režissýoryň özünden şony kamera alyp bir halka ýetirmek maksady bilen edip otyryn bolmjan şunda. Indi Ak pamyk kinoň üstünde bir aýdasyň gelýän zadyň bar, meni bir açyk duraýaly şo kinoň üstünde. Sebäbi şu siziň esasy Ak pamyk kino diýilse ýa Jadyly hünji diýilse gönden göni sungat işgärleriniň hemmesem ine Ilmyrat Bekmiýewiň gol çeken kinosy diýip bilýärler-de. Sebäbi siziň ondan öň kän işler edensiňiz, kän işler edipsiňiz, ýöne halypam aýdýardy, Orazmyrat Gummasow ine siziňem dostuňyz, pahyr nur içinde ýatsyn. Şol aýdýardy-da, Guwanç Myratjan hemme zadyň seň ornuňa urmak hökmanlygy ýok diýýärdi. Ilmyrat Bekmi gaty kän iş eden adam diýýär. Men maňa gürrüň berdi. Men soraýardym-da halypalar. Ýöne diýýär, hemme işleriniň içinden Ilmyrat Bekmi Bekmiýewi diýýär, dostumy diýýär, arena çykaran şo jadyly hünji bilen diýýär, Ak pamyk kinosydyr diýip belläp geçýärdi. Men şondan aýtdym. Indi Ak pamyk kinoda başga bir aýdasyňyz gelýän zat, şu taýyny aýtmadym şu tomaşaçylara diýen ýeriňiz bar bolsa, ýatlasaňyz aýdyp bilýäňiz halypam. Aý, Ak pamyk köp ýerde surata düşürildi. Hawa, hawa. Ol Kaspi deňizinde surata düşürildi. Ýaňky şol ýaňky gyzlaryň ýaňky Ak pamykda bir topar gyzlar gelýär. Hawa. Ýaňky Aman Ödügi oýnaýar. Hmm. Garada ýaňky döwi şo şoň ähli nime gyz gelinleri biri içýan biri näme Hawa. ýylan Hawa, hawa, hawa. Garadöwüň adamlary da ol. Adamlar şonuň nesine çüfläp ýaňky gyzlara öwrülip zat edip Hawa, hawa, hawa. Onuň şol gyzyň Kaspi deňine düşýän ýerleri Kaspi deňinde alyndy. Hmm. Onuň köp zatlary ýaňky Daşoguzdan ol neme Hywa. Hywa, ha ha ha. Hywa. Hywada alyndy. Ha, düşündim, düşündim. Düşündim. Neme epizodlar durşuna. Aha. Onuň durşuna ýaňky pawilýonny sýomkalar. Ha, o köp ýere pawilýon ekeni. Içinde bu zatlar. Alýa. Garaz kino diýlen zady Şol taýýarlyk döwründe nirede aljagyny taýýar etmeliler. Eýýäm belläp-belläp gaýtmalylar. Ýaňky kino, kinonam bir ýerde alnanok-da, ol bütin kino goýberilende Maryda, Daşoguzda, Hywada, garaz, nire şol kino bir gelşikliräk bolaýjak ýeri bolsa, şo taýda alynýar-da. Mugallym, Geleli jadyly hünji kino. Ine esasy tomaşaçylarymyzyň bir gyzyklanýan temasy. Jadyly hünji kinora şu bäherden töwerekde alypsyňyz öýdýän. Jadyly hünji kino. Köwatada. Kän ýerde aldyk. Şeýlemi? Ýok. Ol jadyly hünjini ýene-de gaýdyp gelsek şol üçünji birleşik. Ýene üçünji birleşik, hä? Sebäbi näme üçin üçünji? Taýyn ýerde ýagny. Taýyn ýerde. Hmm. Şol köne döwrüň obasy ol. Hmm. Nire kamerany towlasaň ýalňyşyň ýokda. Düşündim, düşündim. Käýerlerde kamerany aýlaýaň, hana şifr düşdi bolýar. Hana ýaňky demir. O taýyn ýapmaly. Eýýäm Stop. Eýýäm bırakdy. Hmm. Onda da hem kinoda erteki kinosynda. Hmm. Oňa zat düşürmek bolmaýardy. Şoň üçin. Üçünji birleşik ýaňky Da. gaty gowy ýer. Umuman Ony maňa öwreden Alty Garlyýew. Hä, da, Alty Garlyň Alty Garlyýewiň kinolarynyň alan ýeri şol Magtymgulyny, onuň ýaňky Mukamyň syry, garaz kän kinolar Alty Garly. Menem Alty Garlyň kömekçisi bolup işledim şu taýda. Umuman indi bir söz bilen aýtsak Alty Garly, Alty Garly halypaň, ussadyň şägirt diýsegem ýalňyşamyzok-da, dogry dälmi ol? Menem şägirdi. Maňa Gummas mollumyň aýdyşy, gönden-göni Alty Garlyň şägirtdir Ilmyrat Bekmiýew diýdi. Dogrusy biz diýdi işleşmedik Alty Garly bilen diýdi kän. Ýöne Ilmyrat Bekmiýew şu kinstudiýa barandan ýa şol okaýa okuwyny Ýokary okuw jaýyna gitmäkä-de gidenden soň Alty Garlyň ýanyna köp boldy diýip belläp geçýärler. Men okuw edemde Mukamyň syryny. Hä, düşündim, düşündim. Şonda men eýýäm üçünji birleşikde işläp başladym. Ha, 70-nji ýyllarmy düşürilen? 70-nji ýyllarda. 70-71, ha. Ondan şo ýyllarda, şo ýyllar ondan men Leningrada gitdim. Hmm, düşündim. Jadyly hünç kino, Molumjan, e, näçinji ýyl? 88 mi, 89 ne, 90-dan bäri, 90-dan aňyrda dälmi? 90-dan aňyrdadyr. Şeýlemi? Ha. Mende kagyz bolmaly, haý, haýsy ýyllarda haýsy kino. Şeýlemi? Alaýynmy? Alsaňam Molumjan nemede? Birje e, ara kesme derişler demem bol nemeler ýaly. Kinolaryň bärde, kinolaryň aýdyp geçäýelimi? Bärde men Hawa. Kinolaryňdan aýdyp geçelim mähriban tomaşaçylarymyza. Sähediň tomusy, Maýagyň yşky, Günüň wagty bilen söýgi bagyşlamaýar. Babagammaryň gaýdyp gelmegi. 85-nji ýyl meň doglan ýylym düşüripsiňiz. Mugallym bir zat sorasam mümkinmi? 80 bilen 85-iň aralygynda 5 ýyllap arakesme köpräk dälmi? Ýogsa indi bärde seredýäň mugallym seret, 76-njy ýyl, 77-nji ýyl, 78-nji ýyl, 79-njy ýyl, 80-nji ýyl. Araplarda ýa ssenariý ýazdyňyzmy ýa başgarak kinolar ikinji režissýor bolduňyzmy? Ýok. Şeýle gerek? Men şon ýalyrak diýip pikir etdim oňa. Hä, 85-nji ýyl düşüripsiňiz. Dogrumy? Babam Mhm. Tak, altynjy kino, altynjy kino. Jadyly hünji hakynda erteki, çeper film, iki seriýaly. Hä, 1988, 89-njy ýyllar düşüripsiňiz halypa. Ondan bärde ýedinji filmiňiz Jennet bagy. Ana ýatdan çykypdyr-a, Jennet bagam nähili gowy kino. Ol 1990-njy ýylda düşüpsiňiz. Hakyda, hakyda nähili nemedi? Hakyda nähili? Olam çagalar bilen baglanyşykly. Men gördümmi kam Hakydany? Aý, görendim ýa. Hakyda çeper film 1991-nji ýylda düşürilipdir. Ak pamyk, Ak pamyk çeper filmi 1992-nji ýylda düşürilipdir. Deňziň däli gaýlary diýýär. Ony 2004-nji ýyl düşürip. Bu kinony gördüm men. Ýa. Kinony gördüm. Tä ýyldyzlar öçmeýär. Bulam gowy film. Bir 2005-nji ýylda düşürilipdir mugallym. Ak guşuň owazy. 2006-njy ýylda iki seriýaly çeper film eken mugallym. Ine bärde 13-nji film mugallym, Söýgi öwrümleri çeper filmi iki seriýaly 2007-nji ýyl düşüripsiňiz. Garagumuň bürgütleri 2008-nji ýylda. Gökderäniň aýdymy. Ine şunyňam men ýaman gowy işleň biri Gökderäniň aýdymym boldum 2009-njy ýylda. Umuman mähriban tomaşaçylar halypaň özi çeper filmlerden 15 sanyny düşüripdir oň içinde häzir aýdaýyn 1 2 3 4 4 sany iki seriýaly çeper filmlerim bar halypaň eden işleri umuman ine bärde ine Hä, dokumental filmler eken bolma, bärde. Gyrkymçylar dokumental film, ä ýyllara ýazylmandyr boldy bärde. Şol ondan okuwa gitmäkäň öňki işleň bolýarmy şu boldy? Ýa öňki işleri ýokdy. Ýok, indi şu Ol hem Hä, hä, da okuw, okuwda. Düşündim, düşündim. Okuwdan gelemsoň diýdiňiz aý. Ýok. Okuw okap ýörkäm. Hä. Düşürýän film. Düşündim, düşündim, ony düşündim. Gaz barada Şatlyk gaz diýe çeper film dokumentalny. Şatlykda düşürildi. Ak alaň, olam dokumental film, dogrudan. Bularyň hemmesi dokumental. Dogry, dogry. Ak alaň aýdymlar. Alty garly baradamy? Alty garly barada. Alty garly barada. Ha. Uly, uly film ol Alty garly. Men göremok mal. Ebedilige ädilen ädim diýip. Ha, ebedilige ädilen ädim diýeni bärde ýazypdyrlar. Dördünji, dördünji e, dokumental film ekeni. Ine bärde bäşinji e, dokumental filmimiz Ýumajyk 12. Näme üçin 12? Her aýda bir ýumajyk alynýar da o. Ha, düşündim, düşündim. Näçe bir mümkinçi aýda. Ha, dogry, dogry. Aýaz babaň ady bilen ya. Dogry. Olam dokumental film. Gysga göwrümli çeper film eken bärde. E, ýaňky eýleki e, ýumajygam gysga göwrümli çeper film. Tä e, umuman e, halypaň eden işleri bärde e, mähriban ildeşler. E, gaty kän halypajan, men muňa bir çäksiz minnetdarlygymy bildirýän. Ähli e, döredijilik toparymyň adyndan, diňleýjilerimiziň adyndan. Halypa indi men bir zat gyzyklandyrýan ýa biz ýaşlara, biz ýaş režissýorlara bir nähili bolmaly, nähili işlemeli, nähili filmleri, nähili daraşmaly bir aýdasyň gelýän zat aýdyp berseň-de bu tomaşaçylara. Menden başga-da birnäçe režissýorlar bar, ýaş oglanlar bar. Şolar barada bir aýdaýsaň. Öz režissýoryň alyp barmaly şkolasy esasy zat halypa. Režissýor diýmek gaty kyn kär. Ony hemme kişi bilýändir. Hawa. Onuň näme teatryň režissýory bar, kino režissýory bar, operaň režissýory bar. Galan režissýor diýlen adam gaty punktualny adam bolmaly. Etjek işini bilýän adam bolmaly. Şol edýän işini öňünden taýýar bolmaly. Hemme zady hemme taýýar bolmaly. Hemme taraplaýyn. Şoň üçin eger-de režissýor şoň ýaly özüni alyp barsa, özüni dogry aýdanda tertipli düzgünli alyp barsa diýilýär. Onda režissýoryň işi gaty gowy alyp barylýar, gowy gidýär. Sebäbi ol eýýäm hemme zady kellesinde bilip dur-da. Kellesinde bişiren-dä ol zatlary. Eýýäm režissýor şol ssenariýany eline alyp okandan eýýäm okap ýöne geçäýenok-da ol. Ol setirme-setir şony analiz edýär. Näme üçin bu söz näme üçin aýtdyka, bu söz nämä gerekkä? Sebäbi ssenariýanyň başyndan aýagyna çenli režissýor analiz edip kellesine girizmese, o kino gaty kyn ýagdaý. Kyn ýagdaý. Şonuň üçin ähli zat režissýoryň kellesinde bolmaly-da. Eýýäm kino çykmaka başlandan eýýäm režissýor kinoň başyndan aýagyna çenli kellesinde görnüp durmaly. Bu bolmasa nähili? Düşüklämi şol? Gaty dogry, gaty dogry. Eýýäm şol kinosy beýnine, beýninesinde, beýnisinde-de. Hawa. Kino. Taýýar kino. Käbir ýerde ssenariýaň käbir halatlardan özümde bolýar-da, ol käbir halatda ssenariýany ýazyp ýetişdiremok, ýöne kellämde dur şol. Dur, hawa. Kellämde dur, plan söz bolmaly, plan söz bolmaly, plan söz bolmaly. Artistlerem master bolsa näme ony günden-gün alyp göteräýýär-de. Dogry aýdýaň. Režissýor diýlen adam ähli taraplaýyn bolmaly-da, hemme taraplaýyn. Ol režissýor, operatoram režissýor, hudožnigem režissýor, aktýoram režissýor. O bolmasa nähili režissýor bolup daýym bu aktýorlary oýnadyr? Hemme taraplaýyn. Nirede aljagyny, nirede surata düşürjegini režissýor hakykatdan bilýär. Şoň ýolbaşçylygy bilen kino düzülýärdi. Gaty dogry, gaty dogry Mollajan. Mana ýaňy bir men eýýäm gelenimden syn etdim-dä saňa. Şu taýda kamerany goýanymdan, eliň özüň alyp şu taýda goýanymdan. Eýýäm şol režissýorskiý zamysl eýýäm eýýäm operatorlara görkezip durduň nireden nähili almalydygyny. Şu stollary goýanyňdan eýýäm operatorlar düşünýär. Hä, obýektiň toçkasy şu. Hmm. Hawa. Esasy ýer şu. Mene ata şuňa gurmaly, swedi şuňa goýmaly. Hemme zat şu tarapa gitmeli. Režissýoryň üsti bilen çözülýär bu. Hmm. Ýagny Düşündim. Mene operatorlarymyz diýen Orazjan berdi soň Eziz we käm 3-4 sany operatorlar işleşýän oglanlarymyz bolup, esasy kinoda dogrusyny aýtsam şul operatorym şu wagt düşejek bolup şu edip oturan işimizem mundan öňkem edilen işdeş Oraz Baýlyýew esasy kino gowy düşünýär. Mene režissýor diýen operator režissýoryň gözi diýen dogrumy şo mollum? Dogry. Dogry ha? Dogry. Men ýalňyşamak gerek. Şu. Ha. Gaty dogry. Mollumjan ýene bir zada bir yza gaýdaýaly mümkin bolsa. Okan ýyllaryňyzda siz ýaly özüňiz ýaly türkmen oglanlar gyzlardan bile gidenleriňiz barmy ýa ýeke özüňiz gitdiňizmi režissura? Men okan wagtymda ýaňky institutda ýeke özüm Türkmenistanda. Ha, şeýlemi? Hawa. Nimeler şo wagtlar näçinji ýyllarda bilmok, ýöne Bolat Mansurow ölüm ýokdur oglanlar diýip däni çokdarardy. Ha. Ol Uzgor çok ýaňky serhet demesidi. Düşündim, düşündim. Men göni şondan ikinji režissýorydym men. Ölüm ýokdur oglanlar alardy. Ha. Yani o taýda Hajan Akmuhammedow baş rolda, Artyk Jallyýew baş rolda hemme şol Türkmenistanda Akmyrat Bäşimow Hmm. bar ol baş rolda rol oýnaýardy. Onuň Moskwadan hem bir topar aktýorlar bar. O taýda oýnaýarlar. Düşündim, düşündim. Birje ýene bir sorag, e, aýt, aýdyň sözüňi bölmän. Onda men şu taýda köp wagtlap şu okuw hakynda Mansurow bilen gürrüň ederdim-de. Ha. Men e, özüme bilesim gelýän e, soraglary e, berdim. Başgaça e, meň soraglarymdan başga aýdasyň gelýän zadyň bolsa şu nemäni e, şu sorag bermediň ony Guwanç men özüm aýdaýyn diýen soraglaryňa e, jogaplam soraglaryňyza siziň jogaplaryňyz bar bolsa aýdyp bilýäňiz mugallym. Arkaýyn bir şu tomaşaçylarymyza, diňleýjilerimize bir ajaýyp ýurdumyzda bir ösüşlerimize barada-da arkaýyn aýdyp bilýäň halypajan. Men ine sen geldiň, men gaty guwanýan hem. Men seni okap ýören wagtyňdan bäri tanýan. Özümem gelýärdim ýanyňyza mugallym aýratyn edip. Gaty gowy eýýäm sen girip däniň Şu zatlary neme edişge biz eýýäm sende bir gelejekde režissuraň bar diýen neme diýen guwanýan da bu bilen. Sag bolmaň. Şu eýýäm şoň özüň alyp barşyň, özüň ýaňky gepirşiň eýýäm režissýorlara meňzeýär. Dogrymy aýdaýyn. Sag bol molla. Gaty- Tak bir režissýor adä biz ýöne şoň ugrunda Ýöne guwanýan men. Taňry ýalkasyn mollajan ömrüň uzak bolsun halypa. Men Hormat men köp tirkeşdim. Ha, dostum diýýär saňa. Dostum. Diýýär-de, Eý, Ilmyrat, gelsene, o, dostum, bir sapak wagtyň gutardy diýýär-de. Ýa-da meni ugradýardy. Goçmyrat, bar hoş, Ilmyradyň ýanyna baryp gaýt diýip, ben meni mollum sapak geçip duran bolaýmaly. Bar diýdim, barsana o sen onda meni ýuwaş bilen gapyny kakýardym men. Gel diýýär, mollum mümkin boş boş, e, mollum maňa çagyrýar. Şa kofe demledim diýýär diýen. Da men baryp gaýdýardym. Indi bir şagat şerde dile geldi, bile geldi halypajan. Meni şu kino Umuman, režissura kino bir ýykgyn etmäge, kino ymtylmagyma sebäp bolan bir ussat halypam, mugallymym Orazmyrat Gummazow. Bir mümkin bolsa diňleýjilerimize şo barada-da bir gysgajyk öz pikiriňi aýdaýsaň, mugallym barada-da. Hä, o barada men aýratyn gepleşik etjek, ýöne şu gepleşigiň şu taýynda siz dosty höküminde, döredijiligi höküminde bir näme aýdyp bilersiňiz? Orazmyrat Hommadow bilen köp ýyl işleşdik, köp ýyl çörek iýdik. Bir edarada işledik. Ol adam gaty talantly adam. Mugallymçylygyny bilýärdiňiz. Nähili gowy mugallym. Talapkärdi. Talapkär. Öz etjek işini hökman edäýmeli adamdy ol. Hökman. Oň näme bir topar filmleri bar görensiňiz. Hawa, hawa. Gaty gaty talantly, gaty gowy gaty gowy adamdy. Ony özüňizem bilýäňiz. Oňa da oňa adamlar az-az. Hmm. Az-az. Bana ağzını dinlemeden hep sokayım beni. Bolýar. Ya işte Hı? yerini taptım. Sataşayım diye ne işte. Bol bol yerini tapar. Yerini tap. Bir yerde diýsem bolýar da Var sataşayım. niye dediysen var bu diye. Bol bol. Elmetine. Tavu yakaladım bir takadırım diye. Daş arkaýyn olur. Daş. Sataşaydı diye. O bir tapsam tıkar bir yer. Al göreli. Etjek zadymy gaty pikirlenip, oýlanyp, pikire batyp ondan etdim. Bolýar. Şuna etsem boljak-ow, şuna bolar-ow diýen pikir bilen etmeli. Bir ýapyşan zadymam meniň gaýtmagyn yza, şony hökman algyn. Bolýar mugallym. Evet, ýöne ýapyşyp ýapdym ony. Mugallym diýer-de Gummazow. Baran ýeriňde işi bitirmän gaýtsaň diýer, gün maňlaýyňa daşyna bererin diýer. Oýladyk. Dogry diýer. Oturyp, şoň Allah'ım. Hawa, dogumlyk da haryt. Ket çeper, gepe çeperdir ol. Hawa, halypajan. Boljan, e, sag boluň, Taňry ýalkasyn, e, bir çakylygymy ýykmadyňyz halypa. E, men siziň e, köp işleriňizi bilýän. Men guwanýan saňa. Gaty guwanýan. Men okuw oturyp işläp ýördüm. Kino diýlen zat gaty kyn. Kyn zat ony almak. Ony näme şoň üçin gaty ykjam bolmaly. Ssenariýaň üstünde gaty köp işlemeli. Onuň başyny, aýagyny, ortasyny nirede aljagyň, nirede nähili surat aljagyň hemme zat kelläňde bolmaly. Režissýor diýlen adam şoň ýaly bolmaly. Men dogrymy aýtsam saňa guwanýan, saňa ak ýol arzuw edýän. Taryhda. Şu işiňde yhlas edip däýin gowy işler edip bärin bu halky guwandyrmagy arzuw edýän. Taňry ýalkasyn Boljan. Minnetdar. Baky minnetdar halypa. Ömrüň uzak bolsun. Allajan size-de şu çagajyklaryňyz bilen bir agtyjaklaryňyz bilen çowluklaryňyz bilen toý toýlap şeýle bir ajaýyp döwrümizde Şu halypalara, halypa-şägirt ýoluna hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz, türkmen halkynyň Milli Lideri, hormatly Hajy Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz giňden mümkinçilikler döretdi. Halypa janyň sag bolsun, görjegiň gowy bolsun, Allajan men özüm şu halypalar bilen pikirdeş bolmany gowy görýän, öň okaýan döwrümem Siz bilen kän pikirdeş bolýardym halypam Uramyrat Gummatow käwagt ugradýardy-da, bar Bekminowyň ýanyna bar, Ilmyradyň ýanyna bar, maslahatlaşylýardy. Halypa janyň sag bolsun. Sözümi ýykmadyň ine menem öz toparym bilen döredijilik toparymy öýüňe myhman aldyň. Janyň sag bolsun, görjegiň gowy bolsun halypa. Sag bol. Baky minnetdardym, çäksiz sag bolsun Ummada. Sag bol. Mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, ine bu gün ilkinji gepleşigimiz geçilen ýol, elbetde bu geçilen ýoly biziň halypamyz, mollum, Türkmenistanyň halk artisti Ilmyrat Bekmiýew bilen öýünde taýýarladyk mähriban ildeşler. Eger-de şular ýaly gepleşikleri dowamly etmelimi, etmeli dälmi, siz öz aşagynda pikiriňizi ýazyň. Bu taýda bar, diňe bir Halypa diňe bir kinorežissýorlar däl, aktýorlar, artistler, režissýorlar, kompozitorlar, hudožnikler, umuman şu sungatda uly iş eden. Ussatlaryň her biriniň bilenem, her biri bilenem ederis nesip bolsa. Ilkinji gepleşigimiz hone gepleşigiň başynda-da aýtdym, öz halypamyz, mollumyz ussat halypa Ilmyrat Bekmiýew bilen. Aşagynda öz pikirleriňizi ýazyň mähriban dostlar. Janyňyz sag bolsun, görjegiňiz gowy bolsun. Sözümiň soňunda şu ajaýyp döwürde ýaşadýan hormatly mähriban Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýas. Goý olaň janlary sag bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, ilimiz rahat bolsun Allajan elmydama saglykda görşeliň. Men siziň hemmäňizi gowy görýän mähribanlar. Janyňyz sag bolsun. Gije düşüpdir, dogupdyr aýda, Ýagyş kakýa penjirä. Ýalňyz otyrsyň ah sen bu taýda, Gussa çekýän dek göýä. Gojalyk birden üstüňi basdy, Geçip gitdi ýaşlygyň. Birdenem kalbyňa ylham joşdy, Joşýar ýürek joşgunyň. Eý, aýdymçy, goja artist, Gow basymrak gussaňy. Birje pursat aýtdyň aýdymyň sen, Sen sahnanyň ussady. Birje pursat aýtdyň aýdymyň sen, Sen sahnanyň ussady.